Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bugün 2026 yılın 28 apreli. Gelip iminle şu gün video çekmemin sebebi hormatly vatandaşlar. Günü bundan bir yıl ozal. Aktivist egindeşlerimiz Alisher Sakhatov bilen Abdullah Urusov öýünden ekidildi. Günü bir yıl oldu. Şondan beri vatandaşlar men ekranlara çıkmadım. Onun belli sebepleri var. O nähli sebäpke dip soramaňyz mümkin. Sebäp şeýle. Abdullah Urusov, Alisher Sakhatov alınandan soň men video zapis etdim. Şol videoda aýtdym, vatandaşlar pikirlenin. Näme Sinopdaky beýlek aktiviste degen aklar dip. Ay bunu alıp göterdiler. Ay ana. O bul hökümete işleýe, hökümetiň buyrugyny ýetirýär ýene näme? O sorak bermegim apasmy boldy da, sorak bermeli däl. Ýagny diktaturada näme tapawut galy o ýerde men bilemek, göz ýetirip bilemek. O şondan soň özüňiz bir obraza gerip pikirlenip görüň. 4 çağanyň eçesi ýany ýoldaşyny alyp gitdiler. O kıyın ýagdaýda. Soň kömek soraýa Alisher'in ayalı gelineceğimiz. Atamrat Saparov şol videosunu ayırmasa biz sana kömek etjek däl dip gönüden göne o ultimatum goýýarlar. Soň men bilen görleşende o Atamradaga ayırım şo videomuzu haýyş. O 4 çağan var, beýtmäň dip ýalbardy. O menim dogrusu garşylyk görkezdim, ýani nähli uruş dawa däl, ýani akurat ýagdaýda olar gatykän zat isleýär. O iň bir gaharman gelen ýer vatandaşlar. Gönüden gönü pryamoy menin özüme çıkıp o can edip ya yazıp tapawdy ýok. O aýr videoň diýip bilmeýärler. Naçar zenan maşgalanyň arkasından iş bitirjek bolýarlar. Şonuň üstü bilen maksada ýetjek bolýarlar. Atamrat aýyrsyn şol videosyny dip. O näme sebäpden aýraýyn? Ay şo kömek etýänçeler o aýyr, haýyş dip näme material bar oter. Olaýan bir näme paýlaşyldy o başka saytlarda da alıp paylaşıptırlar, kesip hatta montaj edip onu ayırdım, ayırmadım peydası yok. Yani şol yerde men söz verdim. Belli bir karar alınyança, nesip olsa inşallah sağaman o maşgalasına, ocağına dolanıp gelýänçe aktivist egindeşlerimiz men çıkış etmeyin dip men söz verdim. Şol sözünde durup geldim vatandaşlar. Hiç hili çıkış etmedim, hatta yıl täzelendi, 2025'den 26'a geçildi. Hatta men vatandaşlarımız täze ýylyňyz gutly bolsun dip, hatta şu täze ýyl gutlagda bir mukaddes zat. Hatta şonam etmedim. O 8. Mart geçti, o beýleki bir belli wakalar bir üstünde durup geçiläjek. O günler geçti, sesimi çıkarmadım. Hemşin sebäbi men söz verdim. O sebäbi meniň videolarym vatandaşlar özüne opozisiýa diýip beren käbir ýoldaşlaryň o sırtyny açýar. Meniň videolarym, meniň soraklarym gönüden gönü sorak goýan, o jogap berip bilmeýärler, o bir dagdan tutýarlar, bir bagdan tutýarlar. O ay bul grant alýa diýip jogap beren bolýar. Ay bul hökümete işleýär, ay bize töhmet atdy. Töhmedim näme diýende aljyrap kaldy. Aljyrap kaldy, suud edip bilenak. Sen töhmet atdyň diýip aýtýasyň. Aýt meniň töhmetimi diýip. Jogap berip bilenak. Jogap berip bilmejek bolsa, hemşin uly ýylyň öňüne çykyp o bul töhmet atdy diýip. Hormatly Murat Kurbanov, dowata lideri. Umuman şeýle vatandaşlar, bir ýyllap şonuň üçin men çıkış etmedim. Indi men dowam etýän ýakynda bir günlükde men Alisher'in aýaly bilen görleşdim, gelinece bilen düşündirip aýtdym. Bir ýyllap men çıkış etmedim, sözümde durdum. Indi men dowam etjek, YouTube kanalymy ýöretjek, menem efirlere gatnaşjak diýsem. O minnettar. O haýyşymy ýerde goýmadyňyz, ýerine ýetirdiňiz, minnettar. O çıkış edip bilersiňiz indi dip o razyçylyk berdi, razyçylygyny alıp oyna efire çıkıp otyr hormatly vatandaşlar. Indi esas temaga aýdyp gelsek vatandaşlar, bugün 28 aprel günü bir ýyl boldy. Häzirki wagtda şolaryň niredeligi, nähil ýagdaýdalygy hiç ýyly belli däl. Bul nähil ýurtlarda bolýar, elbetde awtoritar, diktator ýurtlarda bolýar. Şol egindeşlerimiziň gozgan temalary, hökümetiň kemçilikleri, o sanasaň sogagy var diýen ýaly epesli kemçilikleri gozgadylar. Emma Türkmen hökümeti şol gozgulyan kemçilikleri düzeltmäni derek şol gozgayan adamy ýok etmäň uğruna çykdy. Bulam näme? Diktatorlaryň lozungy var. Нет человека, нету проблемы. Смерть решает всё. Öyle adamdan o kıyınçılık yok, yani problema yok.
ölüm hemme zadın çözgüdüdür. Yani, o kemçiligi düzeltmek barada hiç hile alada yok. Näme etmeli? Şol adamı yok etmeli. Yani şonda kemçilik düzeldi dip o kabul etdiler. Eýle oturan wezipäňiz nämeden ibarat? Kemçilik düzeltmek üçin bellenilmeýäňizmi şol wezipe? Halky alada etmek üçin. Ya halky basıp o gorkuda basış astında saklamak üçin wezipe berilýär size. Şol üçin halk saýlaýar size. Türkmenistan hökümeti. Bir adam bir yerde seslense derrüp şonun uğruna çykýaňyz, awlamaly, ýok etmeli. Ýurdy kim düzeltmeli? Yurt düzeltmek üçin wezipe almadyňyzmy? Emeldarlar. O vatandaşlar şu wagtda çelli düzelmedi, şu wagtda çelli o insaf etmediler, bundan soň insaf eder diýip umyt ýok Türkmenistan hökümetinden. O näme etmeli? Halky basmaly, gysmaly, o ezmeli. Havarymyz bardyr, ştraflarym göterildi. Bu ştraflaryň göterilmegi näme? Zatka almagyňyza ýene täzeje bir koridor, usul. Ştrafyň narhy näçe ul bolsa, o zatkanyň narhynyň üstüne ýene narh goşuldy diýmek bol. Bul näme? Egni palgonlary goldamak sebäbi ilkinji mysal üçin halk ayaklaryny aýan ýagdaýynda umuman obrazyny göz öňüne getiriň. İlkinji nowatda o bil baglajak adamlar kimler? Elbetde polisiýa işgärleri. Polisiýa işgärleriniň eline dubinka bermeli, öň gysgarak dubinka bolsa, indi uzunrak dubinka. Manysy näme? Ştraflary ýokarlandyrdy. Ene halk, ene saňa mümkinçilik. Ezgir, döwýenç, öldür hatta o arada görensiňiz videonu TikTok'larda zatda ýaýrady. Maşgalasyndaky ýönekey bir sögünç üçin polisiýa işgärleri gelip alyp gitdi, 1-2 saatdan ölüsini getirip gitdiler. Özümden toslap tapamak bol oturan zatlar. Didar Hitrovski etin bahasy barada gürlän üçin hançy olaglan? O mazardyň suradyny paýlaşdy Türkmen News. Etin bahasyny aýtmaly däl Türkmenistanda. Aýtdyň mana şoňa mazara dönýän. O Vatan Habarlar programmasyny seretdiň, o cennetden hem hasy ýokary derejede edip görkezýärler. Realny durmuş o Vatan Habarlar programmasyna aýdylýan toslama hakykatlar bilen absolutno ýejemden gelen hak. O vatandaşlar ýene bir gezek belläýin. Bir ýyl dymdym. Bundan artık dymmak ýok. O käbir aktivist egindeşlerimiz o adyny gizläp oturjak däl. O Nur Muhammed Anaýew, Talip Abbasow biz çekiljek. O goýjak aktivizmi dip o videolar paýlaşýarlar. Sen aktivist bolarsyň ýa-da sen aktivist bolmarsyň dip hiç kimin höküm etmäne hakkı yok. Olaryň şahsy saýlawy, nähili karar kabul etse de o hormat koymak bize galya. Ýene bir aýtjak zatym men düşünýän ýagdaýyna sebäbi halkdan hiç gili şüweleni yok. Alma biş, agzyma düş. Halkyň pozisiýasy. Nämemiş ýakynlary bar, hosarlary barmış, basyş edilýärmiş. Bagyşlaň welin bizem ýerden ýeke çykamzak. Ya olaryň hosary ýokmy, ýa bizim hosarymyz ýokmy? Emmete de bar. Ol ýöne bir rus dilini aýdanda ýöne keje bir atmaska. Bahana. O göreşjak adam göreşýär. Göreşe dowam ederiz. O köp işler etdiler. Eden işler üçin minnetdar. O aramızda dawa, gowuk galmagal, alaşmazlyk, pikir aýratynlyklar ham bolup geçýärdi, gizlemeýän. O näme de bolsa eden işlerini etdi diýen, boyun alýan. Umuman şeýle vatandaşlar, aktivizm durmaz, o çekiljek adam elbette çekilip biler. O men begenip duramak, elbette o bir adam çekileni bilen aktivizm durmaz, aktivizm öňe hereket eder. Sebäbi aktivizmiň odun taşlap oturan, oduny güýçlendirip oturan ýene de Türkmenistan hökümeti bolup çykýar. Ýene de Türkmenistan hökümeti. Ýene bir belläp geçjek zadym vatandaşlar, geňem görersiňiz. Ene türkmençilikde umuman da bir ýaşaýyşda, hojalykda adam näme wagt gutlanýar? Bir doglan güni bolsa mysal üçin. Jaý satyn alsa, maşin satyn alsa, gutlu bolsun. Jaýly maşin bolsun, o toýly maşin bolsun, ýaşyň uzun bolsun diýip o adam gutlanýardy, dogrymy? Indi şol gutlaglara o ýene bir görnüş goşulan üstüne. O da näme? Aeroportdan sagaman gazanç üçin daşary ýurda çykyp bilse, ana men geçdim diýip jaň etýärmi hosarlaryna ýa geçdiňmi diýip hosarlar jaň etýär.
ay berekeli amala des kutlayan. Kutlayan. Geçenin için kutlayan. Yani kutlağa döndü. Sebebi ma'lum zat. Gizlin zat değil, ma'lum zat. Başarsa halk kaçacak yurdun içinden. Yurdun içinden kaçacak. Elbette kovgun görüp görenlerim kan. O 50 dubinkalı vezifeliler, o yokarkılara yakın karındaşlara kovgun görüp görenlerim kan. Emma kıynansak da ağlava halk daşarı yurda çıkıp bilse beğeniye. Şol zatların öňüne almak için viza da girizip gördü, o yollaram yapıp gördü. Şonda da halk daşarı yurda ımtılya. Özüňiz pikir et görüň. Bu gül ýaly ýaşaýyş bolsa, bol elinlik bolsa, söz azatlygy bolsa, halk daşarı yurda ımtylarmy? Elbette yok. Elbette yok. Vatandaşlar gaýdyp geleliň, o Abdullah bilen Alşer'in temasyna. O nähili boldu da o alındı. Nämeler boldu? Nähili hadisalar bolup geçdi. Umuman bu gatty giňiş tema vatandaşlar, eger kommentariýada ýazsaňyz, o anyk ana şu temada bir aýratyn video etdiýseňiz, elbette vatandaşlar men aýratynyň video ederni, o käbir bolmaly däl zatlar hem bolup geçdi şol arada vatandaşlar. Ilki bilen. O bir aktivist egindeşimiz o Lise-Pase diyen bir programma var. Şol programmanyň üstü bilen janyna hop awanyan adamlary daşary ýurda çykaryp bolýar. Dip o umuman aýdylanda o kömek etmek maksady bilen diýeýin. O ýüz tutdy. Hani näetdiňiz? Hani näme etdiňiz dip o ıssap durdy. Neticede sizin case'iniz gerek. Case diýende düşünýän adamlar düşünýändir. Yani bir papka, şu papkanyň içinde şahsy maglumatlar. Şol kimin case olsa da diýelim meniň case'im. Men daşary ýurda haçan çykdym, ýurdun içinde nähili adalatsyzlyklar bilen gapma garşy geldim. Daşary ýurdan näçinji ýylda çykdym, haçan aktivizme goşuldum, nämeler başymdan geçdi. Jikme-jik ýazylýar. Şol case gerek. Men bermedim şol case'i. Beremek. Sebebi Lise-Pase, o girip gyzyklanmam görersiňiz, o Google'dan zatdan. Bu ýewreýler üçin niýetlenen, Izraýlyň halky üçin niýetlenen programma. Eger ýewreý bolsaň, janyňa hop awanyan bolsa, elinde hiç hili dokumentin bolmasa, hosar çykyp, o eýe çykyp şu Lise-Pase programmanyň üstü bilen, şol proýektiň üstü bilen öz ýurduna alyp çykyp bilýärler. Umman daşary ýurda çykaryp bilýärler. Emma türkmenlere geçerli değil. Esası maksat näme şu case'i almak. Men bermedim case'ini, mysal üçin Alşer berdi. Abdullah berdi we beýleki egindeşlerimiz bermedi. Nova iň esas zat hem Alşer alınandan soň şol case gerek, Alşer'in case'i gerek, o işi başlatmak üçin, dünýä guramalarına ýüzlenmek üçin. Şu ýerde ähli maglumatlar var, şu maşgalasy kim, çağalarynyň ady kim, näçenji ýylda doglan, o ýerde ýaşan, nämeşede näçenji ýylda Türkmenistandan çykyp gaýdan näme işler başyndan geçen, umuman hemme zat case'de ýazylýar. Şol case gerek, case gözleýäs. O şol adamda bolmaly diýip salgy berende, şol adam mende ýok şol case diýen. Mende ýok diýen. Şol case ýok diýen. Sonra näme maksat bilen alındy şol case. Ondan başga fursatdan peýdalanyp şutaýda vatandaşlarymyza hem minnetdarlygymı aýtmak isleýän şu Alşer bilen Abdullah tutulan wagtlary adwokat işi alyp barýan mahaly finansiw mätäçlik bilen o ýüzbeýiz bolduk. Finansiw kynçylygy duçar bolduk. Halka ýüzlendim, efir açdym. Hatta meniň iň soňky videolarym 2 video şoňa bagyşlanan. Şotaýda halka ýüzlenip vatandaşlar gaýrat edin. Her kim ýerli ýerden golda alyň, o alıp çıkalyň şular diýip ýüzlendim. Şol adwokaty niýetlenen pul jemlendi vatandaşlar. Gysganmadyňyz, kim pul goşan bolsa, o ömrüne bereket, jany sag bolsun. O umuman şol pul jemlendi. Prosedura alınıp baryldy. Resmi tarapdan seredende Alşer bilen Abdullah azatlyga çykaryldy. Geri gönderme merkezi, yani deportasyonlu sentrden alınan dokumenta göre biz azatlyga çykardyk. Şu edilen işlerin netijesinde adwokatyň jemlen materiallary alyp baran işleriniň netijesinde olar ikisi resmi tarapdan azatlyga çykan adam. Emma ýok. Diýmek gaçyryldy. Azatlyga çykarylandan soň gaçyryldy diýen o bir teoriýa özünden öze emele gelýär. O şu ýerde ýene bir goýu berilen ýalňyşlyk.
Yadınızda bolsa, Alişer bilen Abdullah açlık ıglan ettiler. Galadovka Rus dilinde aydındı. Bizi ne hak yere bir kanun saklayanız, biz öz protestimizi açlık bilen ma'lum etýäris dip, nahar yemekden, su içmekten yüz öwürdüler. Käbir yoldaşlar, elbette men günäkärläbem duramak, o düşünýän, o moral tarapdan pathadit etýände, şolaryň gynalmagyna belki nefsi agyrandyr. O aýalyna jaň edip aýdyň, Alişer bilen Abdullah açlyk ıglan edip oturmasyn, o işler gowy barýa, adwokat gowy işini alyp barýa, ýakyn günlerde çykjakdyr, özlerini gynamasyn dip maslahat berýär. Emma günde gün aşa menem görleşip durýatym. Berk durun yigitler, o açlyk ıglan etmek aňsat däl, çydaň, gaýrat ediň, çydaň, mert durun dip men şu Galadowkany dowam ediň dip men özümü hijem övmek islamak watandaşlar. Mert durun, o berk durun. Galadowkany goýbermäň, hazır Galadowkany goýberdiňiz. O näme sen adam oýnaýanmy diýen sorag ýüze çykýar, özüňize elbet etýäňiz. O Galadowkany tutuň dip. O men şoň ýaly sargaýan, menem işleýän adam, ýagny iş adamsy menem. O her gün misal üçin islendik sagatda men görleşip duramak, iş ýerde bu mümkin däl, telefonda görleşmek meniň işleýän ýerimde. O şol ortada käbir ýoldaşlar Alişeriň aýalyna jaň edip aýdyň Galadowka edip oturmasyn, o bar bir boşa ýaglar, ýakynda goýberýärler dip habar berýär. Elbette bu da Alişer bilen Abdullah ýetirler, şuňal dip aýdylyp otyr. O Galadowka edip oturmaň dip. Bular soň Galadowkadan ýüz öwürýärler. Ana şol berilen maslahat ýalňyş dip men kabul etýän. Ýalňyş maslahat berildi şo taýda. Elbette gara göwün bilen edilen däldir, şo dözen däldir şolaryň açyk ynalmagyny, onusam şo dogan garyndaşyndan, bala çagasyndan, maşgalasyndan uzakda, o tutsaqlykda bolup hem aç bolmak elbette kıyın düşýändir bulara. Açlygyny edip oturmasyn, açlygyny goýbersin, ýagny zadyp başlasyn dip beren maslahaty ýalňyş. Hemçin men ýalňyş diýen sebäbi köp hünärmenler bilen şul temanyň üstünde, hatta Türkiýe döwletiniň o käbir nemeler bilen de umuman emeldarlar bilen, işçiler bilen gürleş gördüm şuňal ýagdaý diýende kellesine ýaýkap, dowam etmeli ekenler, Galadowkasyny dowam etmeli ekenler dip kelle ýaýkanlar boldy watandaşlar. Elbette aç ýöremek aňsat iş däl. O düşünýän, ýöne şol ýalňyşlyk boldy. Ondan başga öz şäherinde ýaşap ýören, o käbir özüni aktivist dip atlandyrýan käbir ýoldaşlar, "Ey Alişer, bilýänmi? Ene oğanlaryň eline de dokument berdiler, o gorag berdiler şolara 9 ýyldan tutup watanyna uğratdylar şolara. Bizler hem şey dip bilýärler" dip o waswasada saldylar. Näme niýet bilen edildi, o wyjdanynyň insanyň öňünde galy berse de beýik Allahyň öňünde jogap berjek. Elbette olaryň özleri jogap berer. Adamy waswasa sokmak gowy zat däl. O belki boyuna almazlarım, o Atamrat Sapar näme özüňden toslap oturýarsyň, näme ýalan görleýän dip. Men islendigi bilen dialoga girmäne taýar, öňem taýardym, häzirem taýar. Umuman şeýle watandaşlar, bir ýyllap görüşmedik. Inhamen Atamrat Saparow aktivizme dowam, hak hukumuzy talap etýäris. Durmak ýok. Türkmen hökümeti pikir etýändir, aýbyryk sansyny aldyk, o beýlekleriň sesini su seplen ýaly bolandyr bular çykan agzat dip. Atamrat Saparow ekrana çykmadyk bolsa diýmek beren sözü bar. Bir belli bir karara gelinýänçe men video goýjak däl dip men söz berdim. O şol sözümde durup geldim. Endi ýene bir iki agız aýtjak sözüm watandaşlar, Alişeriň aýaly hakda. Bugünkü gün 21-nji asyrda türkmen halkynyň görelde alaýmaly zenan maşgalasy, şu Alişer Sahatowyň maşgalasy aýaly, o Güllala ýengemiz nämçi. Mertligiň simboly şol. Mertligiň simboly nämçi. Sebäbi şu pul jemlenende ýa bir dokument üçin algamaly bolanda ýa beýlek proseduralarda men 4 çagamyň kakasyny bilýän, o Abdullah bilen işim ýok. O ana Abdullah öz dogan garyndaşy eýe çyksyn ýa öz dowuty topary eýe çyksyn dip bir agız aýdan zenan däl şol. Bir agız aýdan zenan däl. Şu jemlenen pullar o Alişer üçin diňe däl, Abdullah üçin hem o 50 tölendi şol.
Dol Aydıvan bilerdi, men Abdullah'ını bilemok, men öz çağalarımın kakasını bilen deyse, hiç kim ağzının üstüne olup bilmiyor. Hakkı var. Ama etmedi. Yine mertliğin simvolu. İn belkise o tira parazlığa gelirken mahallar. Ola maralı. Bizim öz çerçeveliğimiz ama der. Men borçlu mu? Diymedi. Yok. Alişer kıyın günde, Abdullah'nam kıyın günde koyup bilmeriz. Biz kömek etmeli deyip, qaytam beylekilere görelde olup durdu. Qaytam görelde oldu beylekilere. Biz şoňa da kömek etmelidiriz deyip. O Alişer'in ayalına da minnetdarlığımı bildirýän, o ýeňe mert durun, inşallah oňa habarlar bolar deyip umid etýän. O esasy o umidden düşmäliň. Indi yine şu temana dowam etsek, adamsyny alyp gitdiler. 4 çağası var. Maşgalada erkek adam Rus dilinde aýdanda Karmelits, Türkmen dilinde o ekleyici, maşgalany ekleyen adam. O adamsyny aldılar. Kıyın ýagdaýda näme boljagy belli däl. Rus dilinde panika diýilýär da, bir howsala diýilme, bir anyk söz hem tapyp bilemek. Şonuň ýagdaýda wagty Kanadada oturup Muhammed diýeje. Näme oturýarsyň? Bar git. Şol edaranyň öňünde özüňi otla, oda ber özüňe. Özüňi ýak diýip maslahat berýär. Nähili görýäňiz watandaşlar? Dogrymy şu maslahat? Soň 4 çağa özü ejel geçecekmi Muhammed diýejeniň? Ýaşyňy ýaşapsyň. O gitde özüň ýak özüňe. Näme üçin bir zenan başgalap gitde ýak özüňi diýen? Sen düşünýärmi näme üçin diýen? Sensasyonly efir gerek. Ne bizim merdana zenan maşgalamız sözünü dinlemedikleri için gidip özünü otladı deyip sana efir gaýga, video gaýga. O 4 çağa näme bolsa bola versin, o zenan maşgala otlanyp o otda özünü ýakyp ol ölüp gitsin, sana efir gaýga. Sen praktikada görüp gelýäs. Muhammed diýeje. Cuma saparda da bayfyň sesini goýdun. Ana türmeden bize ses ugrap diýär. Ana dinleň. Owa, netijesini näme üçin aýdanlar? Bugünlerde näme üçin sesini goýmaýan? Uzakrak ýere uğratdyňmy Nowaýa? Strog rejime geçirdiňmi? Üstüne de ýyl kestirip. Maksadyna ýetdiňmi? Oňa kanagat etmediň, indi zenan maşgala gitde özüň ýak diýen ha. Näme üçin özüňi ýakmaýan? Onu yakasyň gelýän bolsa, öňe bir çykyş etdiň, biz özümizi zınjırlarys, biz özümizi yakarys, ha? Spiçkan ýokmy, zajgalkan ýokmy? Ugradaýyn bir karopka, ber adresiňe. Eger ugratmasam men namart. Her hili adam ölen, ýene bir agyzyny doldurup ýyly akyl beren öle saçyna ak giripdir, kelläňe aň girmendir diýeje. O watandaşlar, şuňaly gönü aýtdym men, şonuň üçin köp adamlara ýakmaýa da, "Vay Atamrat şol videosunu aýyrsyn, bolmasa biz kömek etjekler, Atamrat aýyrsyn şol videosunu" dap dip sandyrak başlaýarlar. Sandyrak sudurup berýärler. Owa Atamrat çykyş etmesin, Atamrat aýyrsyn diýip. Atamratyň sözleri owa ýaman agyr geldi bulara. Gönü garşyma da çykyp bilmeýärler, Atamrat sen näme diýip dursyň aý diýip. Gelip bilmeýärler. Uzakdan durup jow ýürýärler öz kanalynda. Näçe aýtdy Murat Gurbanow, öz keteğinde horoz olma, gel neytralny platforma. Gel diskusiýa gireli diýip. Gel. Ýok, bul grant alýa, bul näme etdi, Farhada iýdiň. Farhada iýdiň, indi bugünkü günem o bile iýen adamyň var, Ferhat Genjiýew diýip. Onuň adyny bir kezega özüň aýtyp gördüm kanalymda bolýar. Indi o düýün, öňün goşulanyp aktivizme goşulan o zenan maşgalary ulara adyny berýäňiz, diýejikiňiz. Şolara aýtdyrýaňyz. O siyasi aktivistlere azatlık deyip. O tema siyasi aktivistlere azatlık. Yöne içine getirenden Ferhat Genjiýew sokdun. Mana. Birce minut. Yekece minut. Şu Ferhat Genjiýew diyen adamın videosunu tapıp uğratsana. Halka çağırış etdi mi? Gelin hakykymyzy talap edelim. Şu bolýan işler näde dogry deyip. Yekece minut eden çağırışyny maňa uğratsana. Men kabul edeýin şonu aktivist deyip. Näme namartlaýaňyz? Farhady ip doymadınız mı? Owa, bu näme oyun bul? Böyle o zenan maşgalalar belki tanan akdyr. Öň bir gezek. O Diana Dadaşova şoňal adyny nemedendi? Dursultan garşy çykdy. Dursultan garşy çykdy. Bu haksızlyk öyle beýlek aktivistlere diýip. Näme üçin şonuň adyny
Bile ağzayanız şu bilen bir spisikte getiriyeniz şonun adını dip katı kakarlandı. Owa. Indi ulu ayal doğanına veriyeniz Lala Abdurrahmanova. Ehli sanalan şu spisikdaki sanalan atlar bilen men razı. Yöne nem için Ferhat Genjiyevi getirip sokuyaniz. Nem için? Çıkın efire düşündürün. Yüz ve yüz men bilen durmana yüzünüz yok. Gayratınızım yok. Yöne öz efirinizde hatta bir halka düşündürün. Ferhat Genjiyev'in aktivizmi neme koşandı var. Çıkın da aydın. Eğer gayratınız yetken olsa. Ana şunu yazatlar ayttan vatandaşlar. Buların Türkçe lavaydan da zoruna gitti. O kabul edip bilmeyeler son. Hemşet derler. Kıyın güne düşen. Ağır güne düşen. Naçar maşgalanın arkasına bukulup iş bitirecek oluyorlar. Atomrat ayırsın şu videosuna. Olmasa kömek edecek derleyip. Neçe vaxtla telefonla açmanı gezdi Murat Kurbanov. Alişer'in ayalı can etti bir kömek sonra. Açmanı gezdi. Ahir o Merdan Corayev'in üstüne benim numarımı açana deyip ona yüzleniyor. Merdan son gürleşiyor, sen bilen gürleşecek var. Telefonunu açay deyip. Yani şunu yalı namart adamlar var. O gep diyen böyle o Devlet Mehmet Azadı, Mahtumulu, Zelili, Seydi Kaptal'da kalıp gidiyor. Halka akıl vermekte. İlk bilen akıllı bir özüne tapsa katı olacak böyle yerden. Böyle de aytsan ayda vermeli. Vatandaşlar gelecekte kən temalar qozulacak. Qozulmalı temalar qattıken bu bir yılın içinde umuman kən zat oldu, geçti. O təzəlikler var, edilmeli işler var. O temaların üstünde o durup geçerse o Türkmen hükümetine de o düşünürler yine bir berekellah diye o naçar maşgala bilen görüşüyorsunuz mu? Dubai'dan Maral Annayıvan'ı alıp yurdun içinde vakta kalkmadık kapıyım almadı diye. O kömek edip bilmediniz. Almalı olan da yaman çaltalyanız ha. Yanlamalı olan da. Kömek etmeli vakta o neçe kapıdan vardım diye. Halka kömek etmeyecek olsanız ne için kabinete eyle oturuyorsunuz. Yani sonra size. Naçar maşgala bilen görüşmeli olan da katı mertene medal vermeli. Kemçilik düzeltmeli olan da o ya bir sesini dinletmeli olan da tapılmayağınız birinize. Ne kıynansak da vatandaşlar, kıynansak da yani şunyalı yurtta yaşayız, şunyalı yurdun rayetleri biz. Vatandaşlara rayet diyen söz kemsidici aslında. O grajdanlara şunyalı yurdun. O zatlara aytyan velin o köp adamların qaharını getiriyor. O beğenenlerim vardır. Umuman vatandaşlar yanlışan yerim var olsa, ya aytacak koyacağımız var olsa komentari bölümünde şahsiyete yetmezden, adam kemsitmezden, sövünmezden yazıp bilirsiniz. O negatifini komentariye yazıldı mı Mehmet blog ettiyen ben o borçlu del men. O herkele hapa sözlere oka oturmana, halkın yüreğini bulandırmana men borçlu del. Blog ettiyen koy vereyim. Umuman şeyle. O vatandaşlar şunun bilen men sözümü cemleyin. Görüşürüz. Yakın vaxtlarda video koyup başlayacak men. Kən temalar var, yankı belirlep geçişim yalı, o üstünde durup geçeriz. Benim yine bir ayratınlığım vatandaşlar. Türkmenistan hükümetinin kemçiliğine ağzan vaxtım, o ağzayan hükmanı suratı. Şul işlerde kemçilik var deyip belirlep geçen. Şol bir vaxtın özünde opozisiyanın kemçiliğine men göz yumyan adam değil. Göz yumyan adam değil. Kemçiliği var mı ben aytken şu. Ana şul işin kemçilik senin. Şul işin kemçilik senin dip aytken qahar geliyor. Kabul edip bilmeyler kemçiliğini. O sonra yüze çıkıyor. Diktaturada näme tapawut galyp? Kemçilige qahar geliyor olsa. O yurdun içindekilere hakimiyeti eýelen adamlar. Bu yurdun daşındakiler hem özleriçe o kemçiligini kabul etmeyecekler. Ay bu bize töhmet at diye, yeni näme diye. Umuman opozisiyamız hem şeyle, kıynansak da hükümetimiz hem şeyle, vatandaşlar. Oylanın, pikirlenin, netice gelin, o şeyle yaşayış, kanağatlandıryan olsa, berekellah, dovam, o şo kıyınçılığa, o bağışlan öyleyim, yadıma düştü. 9 aydan beri kapıdan çıkıp göremek diye, 9 aydan beri çıksam benim dokumentim barlarlar, tutarlar, o deport ederler deyip, 9 ay, pikir edip görün, bir öyden çıkmazlık. Aslında hep de bir gün adama olduk bal olsunlar. 9 aylap biz olduk işlemek daşara o güne çıkman.
Güneş görmen. Näme diýmek? Hawa soň näme boldy diýsem, ay näden dedi, o daşara çykyp bilmeýär eken. O yuwaş-yuwaşdan diýip üstüme gıýgyrmana başladylar diýe, o arasynda bir şarpygam ýydım diýe. Näden de gitmeýär, bu daşa çykyp bilmeýär. Zaty o aýlygymy diýip ýalwaryp o ertir ýalwarmaly diýip, o akşam berer işden gelip, o akşam geli näme diýip, o aýlygymy beräýsem, uguratsam, ertir berer, akşam berer, ertir berer, akşam berer, o gidere yer ýok, daşa çykmana gorkýan diýip. O şoň ýaly hadisalara düşüp ýören zenan maşgalylar, vatandaşlarımız, az däl vatandaşlar, az däl. Şo güne getiren kim? Hökümet. Hökümete yol veren kim? Yine de biz halkımız. O arkadağımız dedik, serdarımız dedik, o yine bir zadımız dedik. Şu derece özümüz getirdik. O gelip dışarı planetalardan inopontiyanlar gelip siz şuna tazim edersiniz, siz şuna çapak çalarsınız deyip buyruk verkiden ak. O özümüz şu derece getirdik. Bu yani özümüzden hem gözlemeni başarmalı vatandaşlar. Kıynansak da. Umuman aytan zatlarım hakta fikirlenin. O kıskanmasanız like basın, paylaşın videonu. Yine bir bellecek zadım men bir prosmotr için, videonun sahne için kızıp oturan adamlar şu vaqta çellem kızmadım. 3 adam görsün, bir düşünörýäl adamlar görsün. O prosmotr az eken diýip men gıynalyp oturmaýan. O bulam kiçicik sekretlarynyň biri prosmotr bilen yazılan komentariýa bilen, basılan like bilen eger bir perimena boljak bolsa, bir ütköşüklik boljak bolsa, bir eýýan bolardy. Bir eýýan bolardy. Gulaly güllük durmuş bolardy bugünkü gün. Şonuň üçin men o prosmotr, like, o zat üçin kızýan adamlar. Böyle vatandaşlar, sağ olun, özüňize gowy garaň. Ýakyn günlerde ýene-de görüşeriz.